Vatandaşlar şunça çağırış etdik. Ava netijesinde görüşüňiz ýaly rezultat 0. Ava şunça çağırışlara eşitmediklige, gulak gabartmazlyga, bilmezlige salyp gezip bilýän ekeniňiz tuweleme. Şunça aýran sagatlarymyz, günlerimiz, gijelerimiz puja eken. Inden beýlek şu zatlarym hökümet görýän bolsa gerek. Has agyr günler görkezmegi mümkin. Çünkü şundan soňra aýak almada diýär. Yani bollanma diýär. Men bolary her zat edýän diýär. Hawa vatandaşlar şunça çağırışlar eşitmezlige saldyňy da indi menem eşitmezlige salýan ekip bolsa. Görmezlige salýan. Özüm üçin bolsa görüşür, ondan arkaýyn bolun. Hawa. Başyma düşse ölümüm bolsa mesele ýok. Öne size jogap beremok mundan beýle. Menem indi durmuşum ýaşaýan, siyasi arenadan çekilýän vatandaşlar. Hawa. Şu ýolla kim kömek eden bolsa, golluk beren bolsa, hemmesine sag bolsun aýdýan, Allahdan gaýtsyn hemmeňize. Sizlere de gynanýan, dogry aýtsam, edil gollaýanlara. Ýöne galanlara gynanamok. Näme üçin gynanaýyn? Eşitmezlige salyp gezip bilýän da. Hawa, görmezlige salyp. Hani görel wakaly. Türkmen halky öňündäki dagdan nädip dynar? Arka dag dälle öňündäki dagdan nädip dynar? Dynmasaňyz ol siziň soňuňyza ýeter. Görel wakaly. Mane men ýok mundan soň. Azar bermeýin. Durmuşyňyz gowy eken. Dowam edin. Size gerek geldi, men gerekmi diýädim. Asal gerek gelken sizin problemalaryňyzyň agdalmagy, dertleriň gozulmagy, hawa. Geregem bolsa ha ýoluňyz açyk bolsun, näme etken bolsaňyz. Menem öz durmuşum ýaşajak. Hawa, şu insanky videom hemmeňize köp sag bolsun aýdýan, esasanam gollan, ýanymyzda duran eginleşlere, karşımızda duranlara, yanımızda duran kişi olup, karşımızda görüşenlerim Hudaýa tapşyrýan. Bu dünýede hasaplaşyp bilmesegem ahirette hasaplaşar. Üstüme töhmet atanlar, sizlerem Hudaýa tapşyrýan. Hudaýyňyzdan tapın. Sag bolun vatandaşlar. Netije şol. Gulluk, norluk. Bu zatlarym hökümet görýän bolsa gerek. Bolun size bolar vatandaşlar. Indi menem görmezlikden gelýän, menem eşitmezlikden gelýän, maňa da ýekejen problem aýtsaňyz, aýdybam bilmeýäňiz, gerçi men nomerlarym post taşlajak. Janyňyz sag bolsun, görjeňiz bolsun vatandaşlar. Men elimden geleni etdim, mundan galanam siziň eliňizde. Bundan beýlek biz jemgyýet bolup bilmeýändigimizi suwd etdik. Bireň ýanyna durup bilmeýändigimizi suwd etdik. Hawa. Görel wakaly ýekelikde näme iş başarýakaňyz? Nähil galan goparýakaňyz göreliň wakaly. Wagt görkezler bu zatlarym. Sag bolun. Özüňize boja serdim.